Türkmenistan'ın yer samolyotlary barada bugünkü temamı Türkmenistan'ın dalny ýollarynyň kararlary bir mahallar şeýledi edil. Häzirem bazary var gaçyp baranok. Bu näme? Bul elbetde Toyota Avalon. Bugün giňişleýän tema atşar. Bu videoda Toyota Avalon'un zawody ýapyldymy diýen soraňyza jogap bereliň. Bu videoda Toyota Avalon'un dörüş tarihi barada, Toyota Avalon bilen Avrion'un tapawudy barada hemem sizin söýgüli Mark 2 modelleriňiz barada, gara Toyota Crown barada giňişleýän maglumatlar bolar. We men size bu maglumatlary berýänçäm. Like basmagy, podpisasiya etmegi ýadyňyzdan çykarmaň. Kynalmasaň baýdajaga da basyp geçek giday. Onda men sen üçin Toyota Avalon'un tarihine gedelenjeýän ýyl 1994. Hem üçin Toyota Avalon Amerikada 1994-nji ýylda önümçüligi başlady. Eýem Aziýada 1968-nji ýyldan bäri önümçüligi dowam edip durýan, biziň tanaýan Mark 2 lemez ýa-da Toyota Cressida diýip tanalýar käbir ýerlerde ady ütgeşigrak gelýär. Şol modeli Amerika saly bilmeýärler. Garat, indi bulan maksady wa ähli şol döwürleriň ýa-da häzirki döwürleriň islenlik bazar üçin Amerika girmek ören uly bazar Amerika girmeklik gowzat. Känse-udan bolýar. Indi bularam öz mark modellerini, söýülýän modellerini bir zat edip Amerika salaslar gelýär we Amerikada şol döwürlerde iň gyzykly tema näme? Öňden çekişli awtomobiller. Her kim Amerikanyň halky öňden çekýän awtomobiller, biziň dilimizde öňe işleýän awtomobillere bolan söýgü dörap başlady. Indi Toyota'nyň önümçüligi marky bir zat edip Amerikaga geçirjek bolýar we mark ady bilen saly bilen oklar. Indi näme diýerler? Bärde psihologiýa işleýär we Amerikanyň dillerine destan olan Carol Arthur'un tarihini oňarlar. Carol Arthur'un bilýän bolsaňyz, Carol Arthur wa kim şo gylja çekip gylja sogursa näme Carol diýip bile olam Carol Arthur wa Karaşan aýatdaky wagdara hikaýa wa rawaýat wa şo ýerdäki ada şol gylja tokulgy duran daşyň ýerleşýän adasy Avalon adasy. Şol Avalon adasy bilen baglanşykly Avalon adasından gelýän Karabl gämi diýen many berme üçin 1994-nji ýylda Georgetown dadyna şäherine Kentucky ştadyna ilkinji gezek Toyota Avalonyň açylyşy bolýar, Toyota Avalonyň tanışdyrylyşy bolýar şo ýerde. We bu ýerdäki edileniş şeýleräkdir. Öňüm Amerika birazajyk tanalan Camry modelleriniň, Camry dizaynlarynyň sedan awtomobilleriniň daşyny täzeden işleýär. Toýst, Seredengde ilkinji modeli, birinji modeli Camry birazajyk meňzeş, şonu bir makyaj edip ütgedilen dizayn. Ýöne motory, üçlük motor bolýar, 6 silindrlik täzeden işleýän, güýç ödürlemek üçin. Hemem tigirleriniň arasy bollugyndan giňeldilen öňünden garaçy sagdan çepden neýden terseň tigirleň arasy birazajyk açyk uly güýç ödürlemek üçin hemem rahatly ködürlemek üçin şu ýerdäki täze işlenen amortizatorlar düýüp götür başga. Gara Toyota'nyň sedan awtomobilleriniň iň lüks versiýasy hökümine öndürilýär we bollugyndan uzun ýagdaýda hemem içini ören giň dizayn bilen dizayn edýärler we gözüňize getirin maşin 6 adamlyk. Toýst ýerine 3 adam oturmak üçin niýetlenen, daşy öňünde de 3 adam oturmak üçin niýetlenen uly maşgala bolsaň, rahat bolsaň köpürak dostlaryň aýlanmany gowurýan adamlar üçin diýip giňişlik salon. Iminni Lexus ýese garşy, şoňa protiv konkurent diýip çykarýar. Lexus hem Toyota'nın bir önümüne öz önümüne özü protiv çykarýar. Näme üçin bazarlar bire bilen bassaş bolmak üçin şeýle dizayn edýärler. Birlikde Toyota Avalon birinji modeli bilen, birinji seriýasy bilen 6 ýyllap ören gowja satulary eýe bolýar. Hem ýaşlaryň, hem ullaryň, hem maşgalaly adamlaryň söýgüsini gazanmany başarýar. Amerikada we elbetde Amerikada söýdäsi bolýan dadyň yer ýüzünde de reklamasy güýçlenmäne başlaýar, alyjylar köpelip başlaýar we ikinji pokoleniýa wagty gelýär. 2000-nji ýyllarda Avalon ikinji pokoleniýasynyň dizaýnyny gurulýar we dizaýny önümçülüğüne çykandan soň halk arasynda tihi ubitsa diýip adyny alýar. Türkmençe sessiz ganxor diýip terjime edip biler. Garat şeýle bir zat arkaňdan şol maşin gelýän bolsa maşiniň sesini eşitip bilen ok. Motorda kämer goq ýok, maşin ýörände bollugyndan sessiz ýörýär. Şoň üçin şeýle lakama eýe bolýar. Avalon şu ýerde şeýle bir zat etdi.
Hem Amerika üçün öndürýän zawodun önümçilik başlady, hem Awstraliýadaky zawod önümçilik başlady we Awstraliýadaky önümçiligini Avalon'un modelini Avrion ady bilen önümçilige başladylar. Avrion barada häzir gaýdyp geler. Ýöne Toyota'nın şu ýerde birazjyk ýetkisi boldy. Näme üçin ýetkisi boldy? Ama Toyota Avalon şu wagtda içinde ýaşlaryň söýgüsini gazanyp da bir sedan avtomobil höküminde ýöne ikinji pokoleniýasy boýunça birazjyk ýaşlaryň gözünden düşdi. Näme üçin? Beter seriozny, beter sessiz, beter bir hili agresiv gara millioner pensionerler üçin bir model boldy. We şoň bilen bile Toyota bir utuş etdi, biram utuluş boldy. Utuşda näme boldy? Millioner pensionerleriň bazaryny çekdi özüne. Ýaşlaryň bazaryny ýitirdi. Indi 3-nji pokoleniýada edilmeli maksatnama şeýledi. Ýaşlaryň önsüni özüne çekmek boldy. We ýaşlary ýitirmelerler, ýaşlary ýitirmejek bolup Avrion'a üns berdi. Awstraliýadaky önümçilik Avrion ýaşlar üçin, millioner pensionerler üçin önümçiligi dogam etdi Avrion ady bilen we Amerikadaky önümçilik Avalon ady bilen bollugundan ýaşlara üns berjek bolup 3-nji pokoleniýasyna 3,5-lik Lexus Y'sin motor dvigateli birazajyk üýtgedilip Avalon'a oturdurdy. We bu ýerde birazajyk öňkä garanyňda motoryň sesi içine eşitiler ýalyk birazajyk bir sportiwny sistema ortaga goýdular. Şeýlelikde 3-nji pokoleniýa 2005-nji ýylyň 2012-nji ýylaçyny dogam edýär ýöne 2011, 2012-nji ýyl 2010-da da var şon ýaly dizayn 2010, 11, 12-nji dizaynda farlar we öňündäki bamperler rişotlara birazajyk üýtgediler. Näme üçin? Ýene-de ýaşlara hüjüm etmek üçin, ýene-de hasam meter ýaşlaryň ünsüni çekmek üçin 3-nji pokoleniýasyna iki tarap dizayn 10, 11, 12 3-nji pokoleniýa degişdir. Garaçy şeýlerä 3-nji pokoleniýasyna uly güç hödürläp 100 km/sagada 6 sekundyň içinde 100 km/sagat tiýlenip bilýän bir model täzeden işleýän. Indi 4-nji pokoleniýa. 4-nji pokoleniýa 2013-nji ýylyň 2018-nji ýylaçyny önümçilik dogam edýär we 4-nji pokoleniýada näme edýärler? Dolu derecede zvukovoy sistema gaty üns berýärler. Toyota Avalon özüniň 4-nji pokoleniýasyna Toyota sistemasyna ilkin sapar şeýle bir giriş etdi. Toyota hibrid modelleri sedan avtomobilleri halka hödürlenýän köpçülikden satyn alýan avtomobilleri modeline Avalon'a ilkinjide hibrid modelini girdiler. We Toyota Avalon'un söýülýän 5-nji pokoleniýasy, Avalon'un 5-nji pokoleniýasy 2018-nji ýyldan 2022-nji ýylaçy dogam edýär. Iň söýülýän hem iň satyn alınmadyk modelleriniň biri Avalon'un 5-nji pokoleniýasy. Avalon zawodynyň önümçiligiň ýatyrylmagyna da şol sebäp boldy. Umuman essenlik adamdan sorasam Avalon ören gow dizayn berdi. 5-nji pokoleniýasyny ýöne näme üçindir söwdasy üýtgeşik bolmady. Söwdasy bolan ýer ýekata Hytaý. Hytaýyň ýaşlary üçin iň söýülýän model boldy we Hytaýda 5-nji pokoleniýasy Audi A6 söwdasy bilen hem BMW 5-nji pokoleniýasynyň söwdasy bilen deň derejede orun tutdy. Şoň üçin näme etdiler? Zavod 2022-nji ýyldan soň 6-njy pokoleniýasyny önümçiligini besetdi 6-njy pokoleniýasyna derek näme etdi? Zawodyň pikiri boýunça döwrüň täze talaplaryna raýaklykda näçe inçe faralar, maşynyň näçe inçe gözleri, şonça köp söwda, maşynyň näçe beýik we bir hili crossoverler bilen sedan avtomobilleriň garşygyndaky täze bir hibrid modelleri, has halkyň söýýän modelleri, bir Hytaýlan gözleri ýalyk bolup duran model bolmaly. Şeý dip Crown Amerikadaky Avalon zawodyna täzeden işläp başladylar we 6-njy pokoleniýasy Avalon'a derek Toyota Crown satywa degişip başlady. Crown aslında Japonyanyň içki bazary üçin hödürlenýän avtomobiller we muny Avalon'a ýatyrdylar. Oňa derek Crown'y daşky bazara satyp başladylar. Crown arada da gerek bolsa indiki videoda aýdyp geçerim. Inni Avalon 2022-nji ýyldan soň Amerikada ýatanan bolsa Hytaýda ýatýan däldir. Ýemine Hytaýyň içki bazary üçin Toyota Avalonyň önümçiligi ýene-de dogam edýär. Hatda 2025-nji ýylda 6-njy pokoleniýasy täze dizayn bilen girdilendir. Diňe Hytaý üçin toýstan alasyn gelýän bolsa Hytaýdan zakaz edip maňa da gaýtdan getirip beren. Toyota Avalon
Toyota Avalon'a hormatum ören uly Amerikanyň bazaryndan, Amerikanyň ýollaryndan Avalon daşlaşanan bolsaň Türkmenistanyň ýollaryndan daşlaşmaýan ýene bir 30 ýyllygam wagtyň bary diýär bir atoksaň. Siz hem Toyota Avalon barada nähilek maglumatyňyz bar? Belki siz kirä edendiňiz, belki Toyota Avalondan çöregi ýandyňyz. Toyota Avalon baradaky düşünjeňizi kommentariýada ýazyp bilersiňiz. Indiki videolarda haýsy avtomobil modelleri barada gurrun bereliň.